Aydım sadı dabara göwnüri galkynaja ajaýyp çykyş bilen açyly ona bir karar döwrütüň täze ýamynyň galkynjy döwrüne hormat prezident bilen parasatly ýol başlygyna durmuşa geçirilýän halkymyň abadan durmuşynyň öpüşini dilmegine gönükdirilen egurt uly işleri öz beýany tapdy. Soňra dabara edebi saly kompozisiýa bilen dowam edip, onu halkymyň hormat prezident bilen boýsunjy hemde arkadagy gahrman serdarmyň töweregine mekem jewsligi şahidana dille aýdym salyň üstü bilen beýan edildi. Konsertde garaşyl watanymyň geljegi bilen ýaş türkmenistanyň çykyşlary aýratyny öwüşgün çaýdy. Olaň ajaýyp sahnada ýerine ýetiren aýdym saly tanys kompozisiýasy şatlyk şowuny çağılar görüjliginiň pekligine beslendi. Konsertden maksatnamasyna häzirki zaman türkmen sanatynyň baý öwüşgünleri, öň görnüşlerini hemde dürüjlük mekdepleriniň köp türlügi öz beýany tapdy. Sahna bedegi sunudu saatlarynyň şowkuny çykyşlary, joşguny tanslar, tomoşaçylarda ýatdan çykmajak täsirler galyrdy. Çünkü olarda türkmen halkynyň ösüşine täze tapyryna gadam basan garaşdydy. Hemişelik beýtarap watanymyza bolan boýsunjy hemde bagtyarlyk duýgusy şöhretlendirildi. İnsanlyň ruhunyň galkynmagyny ören täsirli bolan aýdym salyny ýakymly belent owadynyň hemişe adamlaryň hemraty bolmagyny gadanmak ýurdumyzda gahrman arkadamydan başlanyşlar bilen ýoly bolan hemde arkadagy gahrman serdarmyň parasatly başlanygyna munasyp dowam etdirilýän asly işleň ileri tutulýan möhüm uğurlarynyň biridir. Şoňrada geçirilýän şeýle medeni şäherleň hemme taraplaryny urumçylyk derejesine uly ähmiýet berilýär. Munyň şeýledine konsertden dowamyna da göz ýetirmek boldy. Aýdym saly dabara meşhur halk hemde estrada aýdymçylarynyň aýdym saly we folklor toparlarynyň çykyşlary bilen dowam etdi. Çykyşlary häzirki zaman öz otyary türkmenistanyň uqully ötüşlerini görkezýän lider şekillerden utgaşdy. Mukamlar köşüne emellerden ýokary ruhany tekende şatlyk duýgusy türkmen halkynyň öz otyary döwrütünden ötüşlere beslenen täze taryhy döwrüne gahrman arkadamyň hemde hormatly prezident bilen asly başlanyşlaryny bolany boýsunjyny artdyrýar. Muny bu ýerde ýerine ýetirilen çykyşlaryň mazmununda has aýdynlygy bilen görmek boldy. Soňky ýyllarda ýurdumyzyň milli medeniýeti ösüşiň täze derejesine çykdy. Türkmen halkynyň ruhy mirasy, oň edebiýaty we sanaty dünýä medeniýetiniň hazinasynda munasyp orun alyp, döwrüň ruhyny laýyklykda baýlaşdyrylýar. Konsert munyň aýdym suwutnamasyna öwrüli. Sunudu saatlarynyň ýürek joşgyny, ahlakly hemde zihini tomoşaçylaryň gollugyna munasyp boldy. Aýdym sunutynyň saatlarynyň bir hatarda sunugat ýoluna ýangy gadam basan ýaş ýerine ýetirjilerim çykyş etdiler. Olar häzirki zaman liriki eserleri, halk köpçüliginiň söýgütini gadanan halk aýdymlaryny hemde täze eserleri ýerine ýetirdiler. Konsertden dowamyna tans toparlarynyň ýokary çeperçilikde ýerine ýetiren tanslary tomoşaçylarda aýratyn täsirler galyrdy. Ýurdumyň welaýatlarynyň birleşen folklor tans toparlarynyň ýerine ýetiren göwün götürüjü çykyşy, durmuşynyň her bir güni beýik ýeňişlere, zähmet üstünliklerini hemde umummilli dawarlara beslenýän ýurdumyň welaýatlarynyň kalbynyň senasy bolup ýangandy. Konsertde türkmen sanatynyň baý dürüjlik kuwatyny şöhretlendirýän çykyşlary uly joşgyn bilen dowam etdi. Köpe uşgunda çykyşlary berkarar döwrütüň täze ýamynyň galkynjy döwrü bilen berk baglanşyklydyr. Hormatly prezident bilen taýýarlaty bilen ýurdumyň durmuşyna möhüm ähmiýetli şany we kalan aýdym saly çykyşlary medeni şäherler bilen utgaşdyrylmagy asly däp öwrüli. Munyň özi ýurdumyzda şany we kalan ähmiýetini hasam belende göterýär. Çünki medeniýet ählimi meşhurda gatnaşyklary ýoly goýmak hemde ösürmegiň netijeli uğurlarynyň biridir. Häzirki wagtda halkara birleşiginiň türkmen medeniýetine, oň gözbaşlaryna hemde däpde sularyny uly gyzyklanma bildirýänligi äşkar görünýär. Ýurdumyzda ata-babalarymyzyň beýik ruhy mirasyny aýaly saklap hemde artyryp, umumy adamzat medeniýetiniň bütün dünýä genji hazinasyna sallamly goşant goşýar. Konsertde milli we daşary ýurt aýdym saýasynyň ajaýyp nusgalary desanlar hemde häzirki zaman eserler ýanlandy. Edidi watanymyzda oň gözelligini we kuwatyny wasp edýän öz boşly aýdymly tansly çykyşlar ýerine ýetirildi. Asarlaryň içinden geçip şunlara gelip ýeteni öz boşly milli däpde surlamady beýan edýän etnografik çykyşlary bayramçylyk maksatnamasyna sazlaşykly utgaşdy. Sunudu saatlary öz zehinlerini hemde ýokary derejeli çykyşlar bilen tomoşaçylarda ýatdan çykmajak täsirler galyrdylar. Häzirki zaman tehnologiýalarynyň netijeli ulanylmagy bayramçylyk aýdym sazlaryna öz boşly öwüşgün çaýdy. Hemde sahnada jany çykyşlaryň emele gelmegini şertlendirdi.
Bu ýere ýananlary görnükli aýdymçylaryň çykyşlaryny şowhunly el çarpışmalar bilen garşyladylar. Bayramçylyk konsertine gatnaşyjylaryň çykyşlaryna tejribe hemde usatlyk, ýaşlaryň dürüjlük gözlüleri aýratyny sağlaşyk öğretdi. Yerine getirilen çykyşlaryň her biri çuň many mazmunlygy, köpügüşünligi bilen tomoşaçylaryň ünsüni ödüne çekdi hemde olary begenlerdi. Häzirki döwürde ýurdumyzyň ähli ulurgan şakadanýany ösüşlerini wasp edýän aýdymçylaryň sadynyna hemde tanışylaryň çykyşlaryny konserde gatnaşyjylary uly ruhy berentlik bilen tomoşa etdiler. Hemde şowhunly el çarpışmalary bilen artistlary alkışladylar. Joşuny çykyşlarda garaşy watanymyz hemde milli liderimiň başlanýyşlaryny munasip dowam edýän arkadaşly gahrman serdarymyň ýol başlygynda amala aşyrylýan özgörtmeleň netijesinde durmuşa geçirilýän beýgi işleri, mehriban toprağymyň gözelligi, müdemi adamzat gymmatlyklary wasp edildi. Ýurdumyň meşhur dürüjlük toparlary belli halk aýdymçylary hemde türkmeni estradasynyň ýyldary, folklor toparlary özü usatlyklaryny görkezdiler. Olaryň tomoşaçylary sowgat bilen ajaýyp çykyşlary, ýerni ýetirjilik usatlygy tomoşaçylarda uly gyzyklanma döretdi. Ýokary ruhunatlyk ýagdaýyny ýanynana joşgyny çykyşlary döwürler hemde nesillerle aýrylmada ruhy baglanşygyny, dürüjlük ilhamyny alamatlanyrdy. Ogorsa dabara gatnaşyjylaryň kalbyny gahrman arkadagymyza hemde arkadagly gahrman serdarmyda belent we ajaýyp arzuwlaryny amala aşýan ýurdunda parahatçylykda we abadançylykda ýaşap, dürüjlükle işlemek bagty üçin şuňgur hoşallyk duýgusyny doldurdy. Konsertin dowamyny ýerine ýetirilen joşuny çykyşlary bayramçylyk dabaratyny bededi. Şeýle çykyşlary halkymyň abadançylygynyň nyşanyny öwrüli. 2024-nji ýylyň Pehim paýhasy ummany Magtumly Praga diýen şygary bardaky mazmuny hem özüne jemleýän konsert türkmen sanatynyň baý mümkinçiligini beýan edýän dürüjlük görnüşlerini hemde ilkinji gedek ýerine ýetirilen çykyşlaryň köp türlüden tapawutyny. Çykyşlary bir umumy mazmun birleşdirýär. Şol mazmun bolsa garaşly watany hemde berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüniň eger türlü özgörtmelerini üstünlikle alyp barýan arkadagly gahrman serdarymyza bolan söýgüde, mehriban toprağymyň gözelliginde, adamzadyň baky gymmatlyklaryna jemlenýär. Joşuny çykyşlarda garaşly watanymyz hemde berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüniň beýgi işleri, mehriban toprağymyň gözelligi, müdemi adamzat gymmatlyklary wasp edildi. Şunda depkinli ötüş hemde ruwaşlyk ýoly bilen anamly öňe barýan türkmenistanyň arkadagly gahrman serdarymyň ýol başlygynda gadanýan üstünlikleriniň taryhy sazlaşykly utgaşdy. Dabara gatnaşyjylar konsertden ajaýyp jemlenmesi bolup ýanlaryna watançylyk aýdymyny öwürtürip şowhunly el çarpışmalary bilen garşyladylar. Onu hormatly prezident bilen durmuşa geçirýän oňyň döwlet syýasaty netijesinde halkymyň abadançylygynyň hemde ýurdumyň mundan welekde güllep ösmeginiň behbidine amala aşyrylýan beýgi işler, mehriban watanymyza bolan söýgü, türkmen halkynyň ruhy berentlik hemde ýokary watançylyk duýgulary, parahatçylygy hemde dürüjligi, ıgrarlygy wasp edildi.